Salam alaykum. Men Döwran. Hawarsız galmaýyp beşeňiň täzeliklerine hoş geldiňiz. Bugün Amalia, Firuza, Soprano, Habibden bir näçe täzelikler. Onda näme? Başlaýas kliplerimize. Amalia'dan klasik slow aydymy. Ýüregimde gizleýän. Siz Amalia'nın şular ýaly slow aydymlaryny halaýanyňyzy ýa-da disco tempo aydymlaryny halaýanyňyzy şu ýerden belläp geçirdiňiz. Biz hem jogaplary Amalia uradyrys. Gurbaş Ataýew nädip bundan atlaýdymyna häpentli klibi. Her klipden klipa Gurbaş Ataýew'dan besşwa tüweleme berekellah. 2-3 bölümden bäri Habibden täzelik ýok diýdim welin. Ine size Habibden täzelik hanım aydymna klip. Dostum Nurana, gözleri sürmeli hanıma, bir yılgırmana, derman bolsun canıma. Dostum Nurana, gözleri sürmeli hanıma. Men öňe magrak geçipdim. Habibiň öňüne görä goja stili bar. Ve sözleri üýtgeççi. Gadyrlar galar. Araňyzda planyň klibi ýok, planyň aydymy ýok diýip tesirlerde belleýän. Egerde şo planyň aydymyny tesirlerde belleseňiz, biz hem innik bölümde ýüklärs. Bize dogry düşünýän üçin köp sag bolun. Firuza, Halaset klibi. Tutaysam benim ellerimden biri, seni hiç ömreke koymadım değil. Men hemme içimdekileri belli, şuna söyle beni. Dostlar, inni sizden bir zady gyzyklanjak. Şu wagt Amalia'nın aydymy slow stilde, Firuza'nın aydymy slow stilde. Siz hem haýsyny köp halan bolsaňyz, şu ýerden belläp geçin. İl arasynda kasoy diýip atlandyrylýan Halipa Bagşymyzyň ýoluny aýtýan Merdan Kakelyevden unutdum sen aydymy. Yürek ağlar titredece ya, düşünme kendini başka. Ağlanıp gittin yalancaya. Klip täzeliklerimiz şeýlere. Başga da täze klipler bara diýen bolsaňyz, ýa hili pesir ýa-da biz halany näldiriz. Unutmaň, biz size ingo aydymlary hödürläsimiz gelýär. Geçeceğiz MP3 aydımlarımıza. Elbette başlayacağız Soprano Manuel'e 2.45 Niga Yatanok. Но не надо меня злить с моим колхозным флоу. Ты же рискуешь, паря, очень получить табло. На этом рынке я не вижу абсолютно никого, кто бы мог меня вывести, оставив без микрофона. Yaşaydımçıyımız Mikey. Поговори со мной. Поговори со мной, не теряй времени, не теряй. Поговори со мной, прошу тебя, времени не теряй. Поговори со mной. Azat Dönmez'den bir näçe milli aydımlarımız. Şeydali, şeydali, aşkım bana peydali. Günüm geçmeyecek yani şeydali. Dostlar, size bir Gızıklıca kanalı Masaya Dedesim Meyli. Kanalın adı hem Gızıklıca. Bu kanalın içinde biznes, psikoloji, sağlık ve şuna mengeş temalarda videolar var. Şu yerden koşulmamızı Masaya Dedeyen. Merhaba ağalar. Bugünkü täzeliklerimiz şeýleräk. Innik täzeliklerde görüşýänçe hoş, sağ olun. Ýöne köýde aýdaýyn. Kaydımam diye olmasa arkayı canlı tempo diye sen düşünmeyen. Ha, o menem şonu diýjek boldum. Ne? Şi diýdim men. Ya sen şiirden dedin. Goýdum. Her klipden klibe, klipden klibe. Klip. Давай. Bolça. Yok de prikol girip Ne o? düşündün mü? Ha, düşündüreli plany klibi yok, planyň nämesi yok diýer. Egerde siz hem şon Goýdan Yok, aytyan. ýoluny aýtýan ha. Bile almadı kelle şu aşın var. Biz size hili gowy. Ey bile ne gowy girdin zaman ne bulaştırdın? Soprano Manuel. Yo, näme de gallyk? Yo, geçdi ya, no gadyrdan agzalar.
Üçün bugün men näme üçin ýalta, näme deňde sen ýalta bol bilmeýän şol ýalatlar ýa-da baý bilen garaýyň düşünjesi Şonu var. Belki hatta